gelende ol ýüzjagazy bol şatlyk şowhunjyk bolmaly-a ol. Wah şatlyk boljak onlara sähel zadyň keýpiňi alyp dur-da-ow. Aý keýpiňi alyp dur keýpiňi alyp dur diýip näme ol gelniň gowy-ow sen gül ýaly Aý gelniň bar. öýdäki bar-a was-wasly bilen haryt ýersaý bar. Aý goýsana-ow. Gowy menem aýdýan-da giňräk bolaý-ow. Was-was bolma gowy häsiýet däl şu men diýsem Ýene was-was sag ol, ýaman heläk edýär. Aý, goýsana seň gelniň was-was däl-ow! Bu aladaçyl seň gelniň. Aý, saňa şeýle görünýär. Seň aladaňy etýär-ow. Ah, Merdan jan, bile ýaşamasam bilip bolanok şony diýýän-ow. Ine, gep düýnüň özünde, düýnüň özünde bolan wakany aýdaýyn. Näme boldy, hany aýt. Täze ýyl baýramçylygyna baýram, baýramçylyk saçagyny bezemek üçin ol Söwda merkezine gitdik, gök önüm almaly. Hawa, hemme kişem gitdi, ana, tüweleme. Hawa, irimiz almaly. Siziň aladaňyzy etýär. Gök önüm almaly. Hawa. Indi ýaňky torbalar bar. Hum. Ýaňky gök önüm salar ýaly torbalar. Hawa. O-da öýdäkiň elinde-dä. Aý, hawa, näme, torbaly gidilýär-dä, köp zadam alynýar-da, bilýän-ä. Yzyny diňläý-ow, ýöne sen bara gollan bolup durduň-laý. Ullakan torba elinde ýaňky. Hawa. Öýden bismilla çykdym. Hum. Işigi ýap diýdim. Hä, ýap diýdiň, ýap. Waý, gapyň açary torbanyň içinde diýip ýaňky. A men aýdýan, ow, şu wagt çykyp barýaňda, şol torba salmak nämä gerek diýende. Hä. Onuň ýaňky, ýa uly torba bar ýaňky. Hawa. Bu uly torbaň agzyny açdy. Hä, agzyny açdy. Munuň içinden bu gök torba çykardy. Hä, uly torbaň içinden gök torba. Gök torba çykýar dagy. Äý, äý. Muňam agzyny açyp içinden ak torba çykarýar munda. Ak torbany açyp içinden kiçi torba çykarýar ýene-de. Ýene-de. Iç-içine torba bolup dur-ow bu. Haý, tüweleme-aý siziň torbaňyz üýtgeşik. Munuň içinden hem bir gapjyk çykardy. Hä, şol ak torbanyň içinden. Ýok, kiçi torbanyň Hä, içinden. kiçi torbanyň içinden gapjyk. Sen muny ýadyňda saklan bilmersiň, iç-içi bu. Onuň hem gapjygyň içinden açar çykardy. Işigi gulplatdy-onuň ýa gapjyňam ýapyp, ýa kiçi torba saldy. Kiçi torbany ak torba, ak torbany gök torba. Gök torbanam uly torba saldy-da, hawa. Ýapdy. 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 Aşak düşdük göreniň, wiý, açar galypdyr, muny torba salarly ýaly. Öýdäki. A men kisäme salaýyn diýseň, gaçyrarsyň diýe söwda merkezinde başyň aýlanar ýaňky gögeniňi görüp sen diýe. Hä, gördüňmi sen gelniň nähili gowy. Şu açary ýitirip soň gözlemeli bolman diýip. Açdy ýaňky uly torbanyň agzyny diňleňmi? Hawa, açdym, hawa. Içinden çykardy gök torbany, oň içinden çykardy ak torbany. Ak torbadan çykardy kiçi torbany. Kiçi torba. Mundan gapjygy çykaryp, açary saldy. Saldy. Kiçi torba saldy, mundan gök torba, ony ak torba ýaňky uly Torbadan agzyny ýapdy. Ýapdy. A ýöräp bardyk ýa ulagymyzyň ýanyna. Indi açar gaçmaz, ýitmez ol. Açar ýitjekmi bar? Ýok. Ýitmez indi ol. Torbaň içinde. Hawa. Indi awtoulagyň baryp açmaly-a. Hawa, açmaly. Hany awtoulagyň açary? A kisäňde? Kisäme alanam ol. Hä. Torbaň içinde. Wiý. Meň awtoulagymyň açary torbaň içinde dur-a. Beh. Alan diýdim indi muny ýaňky uly torbanyň agzyny açdy. Hawa, açaly uly torba. Munuň içinden gök torbany çykardy. Hawa, gök torba. Gögüň içinden ak. Ak torba. Agyň içinden kiçi. Kiçi torba. Kiçiň içinden gapjyk. Gapjyk açdym. Hawa. Gapjyk açdy onlary munuň içinde däl eken ol. Nirede eken ol? O başdaky uly torbanyň kisesinde eken ol. Goý. Onuň bu gapjygy ýaňky kiçi torba salyp, ýaňky mundan aga ak, göge, gögem ýaňky ýerjagaza salyp, uly torbaň ýaňky kisesine elini sokdy, maşyn açar dur. Onuň maşyny açdyk. E dur bolsa aç-da how maşyny. Hawa açdyk-da girdik ýaňka. E girdiň. Girip maşyny otladyk. Otladyň. Ýöredik mundan. Hawa. Bardyk söwda merkezine. Ine üç gat kaşaň söwda merkezi. E bolupdyr hawa. Girdik onuň şu agzan zadyň bar-da içinde. Bardyk gök önümler hatar dur. E ol barada how gök önüm hemme zat bolmaly. Hawa. Ine saňa almalar dur-da. Hawa alma. Gözüň ýagyny iýip barýar ýalpyldap dur-da. Alaly almadan diýdi. Hawa. Alaly, hawa, onuň alana puly diýdi. Pulam indi ýaňky torbanyň içinde diýdi. A şoň puluny men. Sen göteren bolanok şo Men puly. kisäme alan ony gaçar diýýär-dä ol. Ony hem açanda muny diýip ýaňky uly torbany agzyna açdy, mundan gök torbany, gök torbadan ak torbany, ak torbanyň içindenem kiçi torbany mundanam gapjygy çykardy. Çykardym, hawa. Gapjykdanam pul alyp edip berdi ýaňky Saldy içine kiçi torba gök, ak, ýa. Hol hol tizräk salsana. Saldydan çek iki kile alma diýdi. Hawa. Hawa iki kilogram çekdik mundan. Aldyk ýaňky. Indi muny almany ýaňky torba salmaly. Hawa. Muny şu uly torba salaý diýdim, ýok pul ýolda döküläýmesin diýip ýaňky uly torbany aldy içinden gök torbany, gök torbadan ak torbany çykartdy, ak torbanyň içine almany saldy-da, ýene yzyna salyşdyrdy, bular ýatdy. Onuň ýaňky satyjy bar. Hawa. Satyjy. Atyşa men hazyrdan gaýtaraýyn diýip, bölek pul berdi. Boldy, al-da kisäňe sal. Hawa, muny kisäňe salaýyn dursana. Teňňe sem jübüňde şagyrdar bolar diýip ýaňky muny gapjyga salar diýýär. Şuny olam gapjyga salýarmy? Gapjyga salar diýýär. Olam men uly sumkany açýan. Sen açaň ony öýdäki açýan. Tizräk bolaý, ho, bolaý tizräk. Onuň muny uly torba almaz, içinden gök torba, gök torbadan ak torba, ak torbadan kiçi torba, kiçi torbadan gapjyk açyp, ýa bölek pul saldy-da salyşdyryp ýa agzyny ýapdy. Onsoň näme boldy indi? Gelipdiň-ä öýüňe. Ýok, indi beýle tarapa öwrüldik, ony eline jaň geldi. Öýdäki. Hä, eline jaň gelse gepleşsin nähili? Ýok, menem bara şu söwda merkeziniň içinde köpçülikde gepleşme diýsemem, ejem jaň edýän bolaýmasyn, täze ýylymy gutlasak bolýandyr diýip, Ýa telefonam gapjygyň içinde däl. Telefon gapjygyň içinde näme işleýär-eý? Telefon gapjykda durmasa bara kisede oňky bara birden basylýar-da jaň gidiberýär-dä. Onuň bir berkiräk dursun diýip ýaňky ak uly torbanyň agzyny açyp, mundan gök torbaň, gök torbadan ak torba. Çaltrak bolsana-ow! Bolsa çaltrak. Gepleş-ä, bol! Ýa gap, gapjygyň içinden çykaryp telefony. Hawa! Seretse maňa jaň gelenok eken. Goý! O gapdan näka jaň gelip dur? Eý, öz jaňyňy tanaman nähili-ow seň gelniň-ow? Onuň meniň şo. Eý, seň aýalyň nähili-ow seň-ow? Dursana, intek nar almaly. Goý-ow! Hiç zat almaý. Intek. Gürrüň berme maňa. Kişmiş. Seň gelniň bar-a. Ne? Eý! Eý, goňşy! Dur-a, bize bu nagşam göwelme alan, size baran diýip otyrsa, aý, goňşy, dur-a! Ha, salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Bagyşlaý, goňşular, oňatçylykmydyr-a? Gowy, Gaty gowy, gaty gowy. Hä, başlabereliňmi? Täze ýylyňyzam gutly bolsun, Ha, sag bagşy. boluň. Siziňkem, siziňkem. Hormatly goňşular. Otur, otur, otur. Nädip keýwanyňyzdan gorkman ýaşamaly diýip menden maslahat soramana geldiňiz. Geldik, geldik. A menem näme, öz tejribämden ugur alyp, men size maslahat bereýin heminde kömek edeýin diýip çagyrdym. Gaýrat et, gaýrat. Hany indi haýsyňyzdan başlaly? Eger mümkin bolsa, men gürrüň berip başlaýyn. Men garaşmana wagtym ýok, ýagdaýym ýok. Oglanlar, olara rugsat beräýiň. Bor derrew başlasak bolýar. Başlaý, başlaý. A bolýar, hany aýdyp otur. Goňşy, men-ä size gürrüň bereýin, sizem gaýrat edip maňa kömek ediň. Bolýar, bolýar. Men şu öýdäkimden gorkmagymyň düýp sebäbi, Mary bilen Baýramaly aralygyna gatnaýan awtoulag günäkär boldy. Eee, bäý, ol awtobus näme sebäp boldy oňa? Aý şo bir gün Baýramaly aýdaýyn diýip awtobusa münäýmenmi? Hawa. Öňräk düşeýin diýip ikije ädim ätdim welin, öňde duran bir zenan maşgalaň aýagyny basaýypdyr. Beh! Weý! Bagyşla. Oşo. Olarama ýürek ýok bu adamlarda. Weý diýip gygyrdy. Aha. Şonda men oňa birinji gezek bagyşlaň diýdim. Hawa. O meni bagyşlady. Hawa. Ýöne özünem maňa bagyşlady. Düşünmedim men. Aý şol aýagyny bassaň almaly bolaýýan eken-dä. Hawa, ony biz soň Toý etmeli bolduk, hawa, hawa. Maşgala bolduk. A şondan soň durmuşym ýöne bagyşlaňdan boldy. Irden turýan, bagyşlaň, men-ä turandyr. Bagyşlaň, nan iýäýin. Bagyşlaň, eşiklerimi geýnip işe gidäýin. Bagyşlaň, men-ä gelendir. Bagyşlaň, kömek etsem bolýarmy? Bagyşlaň, otursam bolýarmy? Bagyşlaň, tursam bolýarmy? Ine, ýöne şunuň ýaly-la. O öňler dagy oglanlar bilen gülüşip, degişip, Ol futbol gören ol dynç alan bolýar. Indi oglanlar bilen gürleşmek aňyrda dursun. Ol telefonymdan oglanlaň adynyň baryny pozupdyr. Telefonda bir seretsem diňe Jeren, Keýik, Maral, Käkilik ine şolaň nomerleri. Bir seň nämäň bolýar? Olar meň öýdäkimiň joralary. Aý. Gaýrat ediň, goňşy sen bir özüňize kömek ediň. Siz bir ýaşuly adam. 50 ýyl bäri öýdäki bile ýaşaşyp görünýäňiz. Bu nädip gorkman ýaşamaly, kömek edäýmeseniz bizä günümiz kyn. Hawa, çydap ýaşap ýörüs bize. Hä? Bir gaýrat ediň. Kömek ederis, kömek Onda ederis. men näme bagyş? Bagyşlaň, geçiň ýeriňize. Oturaýynmy? Oturaýyň, oturaýyň. Uzak oturman. Bolýar, bagyşla, otur. Men gideýin. Men gideýin. Ýalňyş gelipdirin. Eý, men kim bile gitmeli, how, menem äkidäýin, ätdiň-aý muny. Aý, iki ädime pyýadalap baraýsana. Häý, bagyşla. Aýagyny basdym öýdýän görgüli. Näme boldy, how? Agam gaýrat et-de, ýaňky sözi aýtmaý-da. Bolýa, how, diýme diýseň diýmersiň, samsyk. Aýtma şony. Aý, bir zat diýip tut, bolan adym, Goňşy näme aýtma diýme, diýen how, gaýtalap dursuňyz. He? Gülüm diý. Men nä diýjekkä gülüm? Aý, öýdäki diý, how. Aý, öýdäki diý, how, how, şeý. Bolýa, öýdäki diýip geçäýseňiz-le, how. Otur, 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 otur. Heý, beh. Heý, beh. Heý, sen nädip beýle ýagdaýa düşüp gördüň-aý? Aý, men muny ýaly ýagdaýa düşmelem däl-aý, on oglanlaň gepine gitdim-dä, ho. O nähili? O ne? Nähili ol-aý? Gözüniň oduny algyn diýdi. Ne? Menem näden bir ötýän? Nätdiň? Men gulagynyň düýbüne berdim bir şarpyk. Berekella yzyndan bagyşla diýäýmeli. Diýip ýetişmedim, yzyna gaýtargy geldi. Nähili gaýtargy? Näbileýin nähili gaýtarylygynam görüp ýetişmän öçüpdirin şo taýda. Oho. Daňa golaý oýardy onsoň. Näme diýip? Gün dogup gelýär, tur gaçmaly wagtyň boldy diýýär. Gaçyp ýetişdiňmi? Gaçyp ýetişdim, şondan soň yzyny tapyp ýetişemogam. Gaýrat et-de maslahat beräýiň. Näme boldy how? Ýa, maňa seret. Bilenogam bärik gaýdam, size gaýdan biläýsem. Goňşy, özüm alaýaryn-a, gel. Alma! Alma! Mallara ot berip ýörün, bu mal ýatakda. Mallaň ýanynda dur. Bagyşla diýseň bagyşla diýseň geçýär. Hä? Eý. Men, men mallaň ýanynda men. Hawa, ot berip ýörün. Hawa, mallara ot berip ýörün. Hawa. Bagyşla. Ýo, ýo, ýatakda. Ho, ho. Ha, ho, ho. Se, se, sesi. Näme? Oglanlar gaýrat edip mallaň sesini berip beriň, mallaň sesi gelenok diýýär. Me! Me! Beýdip minnetli mal bolmak gerekkä. How! He, eşekmi? Eşegimiz ýog-a. Aý, Aý, goňşulaň eşegi gelipdir-leý. Ýok, ugratdym, kowup goýberdim şu wagt bara. Häzir bir sagatdan barýan. Eý, bagyş. Bu, bu, bor, bor. Heý, heý, bagyşla diý. Bagyşla. Ana. Agam derrew şu ugrat. Barýan diýýär bir sagat. Bolaý agam maslahatyň bolsa beräý maňa ugradaý. Gaýrat edäý. Häzir, häzir. Bularam diňläýin howlukma. Eý, Agam howlukman bolanok meňki. Bolýa, bir birlaý diňläýin onuň hemmäňize umumy maslahat. Bol agam derrew çyk diňläý onda. Neme? Seň ýagdaýyň nähili? Aý, agam edil men-ä bar-a. Bular ýaly ýüz göterim-ä däl. Näçe göterim? Aý, men-ä şu hasaplabam göremokgyn, öýdäkä hasaplapdyr. Näçe? 72 daýyň bar sen diýýär. 72 göterim sen menden gorkýaň diýýär-dä. Beh. A oglum, men aýtdym, neme-dä, men gorkýanlygym sebäbi öýdäki ejesi meň müdir başlygym-da. Hawa, oglum, menem oň sürüjisi. Öýdäkiň diýenini etmesem, işden kowar öýdüp, kirem bolsa ýuwup-da, nanam bolsa hamyryny edip berýän özüm işleýän. Gaýrat et. Boldy, boldy, boldy. Bir erkek boluň-a! Beterden beter Diýmedigim samsyk! Beýik Gorkmaly däl! Ha! Gorkmaly däl, olary diňe utandyrmaly. Oho, O nädip? Ynha men uzak günüň dowamynda nädip utandyrýan. Eý, aýtsana ho bize-de. Ine irden turýan, irden turýan, ýorgan-düşekleri galdyrýan. Men muny gorkup edemok, gorkup edemok. Goý utansyn. Goý utansyn. Oňarýaň. Gaty oňarýan. Soň çagalar elini ýüzüni ýuwup gelýänçä ertirlik naharyny taýýarlap çyk goýýan. Men muny gorkup edemok. Men muny gorkup edemok. Hawa-la. Goý utansyn. Goý utansyn. Utanar, utanar. Goý utansyn. Utanýandyr. Soň işe gidemde çagalary ýanym bilen alyp gidýän. Çagalar maňa mekdebe eltip, yza gaýtşymy alyp gaýdýan. Men muny gorkup edemok. Gorkup edemok. Goý utansyn. Goý utansyn. Aý utanýandyr-ow. Gaty erbet utanýar. Soň işden gelemsoň. Günortanlyk naharyny taýýarlaýan. Menden gorkup edemok, gorkup edemok. Elim süýji. Goý utansyn, goý utansyn. Goý utansyna ýere girilýän däldir. Ýüzünde pyrlanýar. Soňra soň agşama çenli aňyrda ullakan işem galanok. Ýatmankagam öýleri syryşdyryp, kirleri ýuwýan. Meniň gorkup edemok, gorkup edemok. Arassaçylyk çagajyklaryna gerek. Goý utansyn, goý utansyn. Onuň maňa, maňa gorkup ýaşamaga bahana ýok. Oňa-da gygyrmaga bahanasy ýok. Bulary şeýdip utandyrmaly. A şu öz utandyranda özi bilýärmi seň utandyrýanyňy? Gaty erbet utanýar. Ýok onuň o öý öýdäkiň näme edýäni? Sen ol işleri edýäň onuň öýdäkiň näme iş edýär? Öýdäkiň aladasy şundan. Beýde. Şol işlerden soňam näme aladasy bar? Howalaý. Serial görýär. Kellesini agyrtýar. Başgalaň meselesini çözýär. E, olaň meselesi oň boýnunda eken. Başgalaň meselesini çözýär. Bäh. Biri-birinden beter baý. Men, men gideýin. Nirä? Nahar bişirmeli wagtym bolupdyr. Dememe. Saňa maslahat gerekdämi? Ýok, maslahaty öýdäki berer. Sen maslahaty şu gulara ber. Aýalyň Kowalaý. Samsyk! Boldy, sen ha git Samsyk! çapmaly düzüw taw be. Bir gitsene. Şuny obadan göçüreliň-le, üýşüp bara. Bolduň meň başyma erkek kişi. Utandyrmaly diýen boldy. A menem öýde şeýdip utandyrsynlar. Uzak gün kelläme halta geýip gezjek. Git. Waý sana. Kimiň kaýal? Ine. Ine. Boldy dämi agam? Ýöne galstuk daň bilemok, daň bilemok, boýun bagym daň bilemok diýip, ine boýun bagym ine. Owadan nesli nesip etsin ana. Täze ýylyň gutly bolsun goňşy. Salowmaleýkim gutly bolsun. Salowmaleýkim. Men ýörite şoň üçin geldim ä şu wagt. Amanly goňşy aman alyp. Boýun bagymy daňaýyn diýip geldim ä. Heý bagyşla. Goňşy mert bol. Baraýyn bagyşla. Baryber. Bagyşla. Bagyşla diýip. Üstüňe är bagyşla. Bolýa bolýa bagyşla. Be! Goňşular! Nähili sylaw? Iň bolmanda menden mysal alyň-a, how! Ine, men, men, meni gören, öý, öýdäki meni gördügi, aňyrdan emedekläp gelip, gelip ötünç soraýar. Görmänme diýip. Jan agam öwret. Men diňe şu barmagym bilen urup durýan. Kakasy! Nirede sen? Bärik gel, bäw! Agam. Waý. Ýaman gorkýanlaý. Täze ýylyňyz bilen. Kim aý agammy? Waý, waý. Kimmi? Ejem. Hä? Näme? Nirde ejeň men? Bärik gel. Bärik gel. Ine şu täze ýylda men şeýdip ýörmelimi? Borla-how, şolaň ýanynda wagtlaýynça ejem bolaýyn. Ýo, näme üçin men ejem bolaýyn wagtlaýynça? Sen meň ärim-ä? Me, al, zatlary. Derrew eýleki zatlaram alyşdyrda öýe baryber, men barýan häzir. Bolýa. Bor onda, bar. Täze ýyla taýynlyk gör. Hä, gutly bolsun, ýok, bolýa, geçer, geçer. Aýa. Näme boldugy? Aý, bi, bi, maslahat sorap oturanyň özi bizden nete gorkak eken-ä. Gorkak eken-ä, how, baý, ba. Näme ol gorkak? Gork, gorkup dur-a senden. Goý, goý. Bize maslahat berjek diýip çagyrdy ony. Hä? Aýal. Näme boldy, balam, näme boldy oglum? Jan ediji şo sözi aýtmaýa. Gaýrat etdi diýmäý şony gaýrat. Ýa duk gidip geç ýa-da. Hä, duk git. Men diýäý senem şol aga. Bor, bor, bor. Neme? Bu bara gorkmaklyk däl, birek-biregi sylap hormat goýmaklyk. Hä, äri är etýänem. Ä, ä, aw, aw. Gara ýer etýänem, kuk! Şoň üçin Jeme, kömek etmek, birek-biregi söýüp, söýüp ýaşamak erbet zat däl. Ýörüň onda täze ýyla bize gideliň. Ýörüň! Ýörsünler gideliň. Ýörüň onda, täze ýyl bilen gutly bolsun mähriban. Täze ýylda her kimiň öz maksady, her kimiň öz arzuwy bar, öňünde goýýan maksatlary bar. Ine menem ýyl boýy eden maksadymy täze ýylda nesip bolsa amala aşyrmak isleýän. Şoň üçinem ir bilenjik ejem jany öz halan gyzymyň öýüne gudaçylyga iberdim. Indi ertirden bäri ejem jana garaşyp otyryn, ýüregim halys boldy-da. Hatyrak geläýdi-de. Allajan ugruna bolan bolaýdy. Täze ýylyňyz bilen hemmäňizi. Adam. Täze ýylda toý etjek aýdaryn. Eje. Aý balam geldim. Geldiňmi eje? Eje eliň boşlaý ýa. Aňyrky jaýda. Waý öýe bardym onsoň ine bäri senem gördüm. Bu şeýlemi? Bu jaýdadyr balam diýip Neme? geldim. Eje bardyňmy? Bardym oglum. Dur eje dur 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 howlukma howlukma eje. Şu bärden barşyňdan aýtsana. Ol Täze gurlan jaýlara bardyň dälmi? Hawa, şo çyk diýen gatyna-da çykdym. Dördünji gata. Dördünji gata çykdym. Hawa. Balam. Eje, diňle, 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 eje. Ol gürp, gürp, gürp edip kakyp duran näme-ä o? Aý, bir şykyllaýan zady bar eken, şyk, şyk, şyk etdim. Aý, düwmejik bar-da, şony bassaň Ýok, düwmäni-ä görmedim Bir medeniýetli görkezýär-dä. Aňyrdan kimkä bu gelen diýip. Ýok, şykyllatdym. Tüweleme tüweleme gapyny açdy bir zenan. Aý. Zenanmy ýa o? Gyz gyz. Gyz açdymy? Gyz gyz. Har ýalysymy? Waý bir owadanja tüweleme gaşy ýaý ýaly, kirpikleri ok ýaly. Şuňa Barap açdy-da gaçdy-da. Açdy-da gaçdy. Açdy-da gaçdy, hawa. Nirä gaçdy? Içerik girip gitdi. Hä, utanjyna gizlenen bolýar biraz. Eje, göwnüňe ýaradymy eje? Tüweleme, tüweleme, bardym. Derrew jaň edip hemmesini dil kakdylar-da çagyrdylar, derrew. Kimi? Çagyrdylar. Ýeňňesi geldi, enesi geldi, daýzasy geldi. Baý, gowy üýşüpdirler oňa. Mamasam geldi, hawa, hemmesi üýşdi balam. Hawa, salam edip täze ýyl gutly bolsun diýip, göz maksadyna ýetensiň-ä. Diýdim, salam älik diýdim, täze ýylyňyz gutly bolsun, men diýdim, ýitigimi gözläp geldim diýdim. Geliň, geçiň diýdim. Ütügiňi? Ýitigimi diýdim, ýitigimi gözläp geldik diýdim. Hä, şeý diýilýärmi? Diýdim, bolýa, saçagymy aldylar, goýdum orta, saçagy aldylar. Hawa. Hawa, onsoň, Ýöne aýdyberiň habaryňyzy. Ejesiniň ýüzi nähili ejesiniň ýüzi? Nurana. Şeýle, ýok, ondan demok. Ol aslynda habarly. Ýöne bara bir uýalan bolup, bara bihabar bolan bolan bolýan bolmagy mümkin däl. A ýok, olara gaty. Syr bermeseň boldy, syr bermeseň. Bihabar ýalam boldular-da, ýene tüweleme diýip bara meni gowy garşyladylar olar. Şeýlemi, alaýan bolup otyrmy ýa? Waý, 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 hemme. Eje, Maýa jana bir hyzmat etdi, çaý zat goýandyr aý öňünde. Ýok, Maýa gelmedi, utandy öýtýän. Ýeňňesi getirdi, ýeňňesi. Şeýlemi? Ýeňňesi getirdi. Başladyk. Häzir näme salsana ine salyň diýdim. Biz diýdim ine ýitigimizi gözläp geldik, balama guda geldik diýip, şeý diýip suraty çykaryp goýdum. Ine şuny. Bura garry diýen bolýa maňa. Garry. Şu suraty görkezdiňmi? Şo suraty görkezdim, hä. Garry diýen näme ol? Garry diýdi şoňa, meň gaharym geldi, garry däl diýdim. Gulluga gidip geldi diýdim, okuw gutar diýdim, ýokary okuw jaýyny diýdim. Eje! Kakamyň suratam. Hä? Kakam. Wiý! Kakamyň suratam garry diýen dä bolman. Waý, waý, waý. Waý, ejem mydama bara bir kemsiz iş edemok dara walla. Aý özüm berkmeýän meni şu surat äkit diýip, ýörite ony oňardyp, danym bara saçyny köpeldip, gaşyny köpeldip, oňardyp Goýdum şu, hä şo ikisi iki surat dur eken-dä, iki surat dur eken. Iki surat seniň bara mydama bara kakamy öňüme tutup ýörün-dä, şol. Edil kakaň-a balam, edil kakaň bolýa-la. Onuň bara garry diýen bara garry aýt, soň erteki gün gep gürrüň bolmasyn o. Ýo, ýo, ýo. Okuw okady. O gulluk etdi aýtdyň dälmi? Aýtdym hemme. Onuň hersi wagt alýar a daýza alty-ýedi ýyl onuň men ondan. Ýo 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 eýýäm ara şeý diýdim men aýtdym şeý diýdim men diýdim sähedem dörew bellejek diýdim. Onam altyndary gyzyllary tyllalary hemme zadam salyň aýdyň maňa diýdim. Aý olar ýaly zat aýtma how eje. Aýtdym a getirjek diýdim. Getirjek diýip bara bir ýaman diliň erkin nä how eje bir agzyňa gelen zady. Eýýäm ine 31-ine toýum. Haýsy? Ine şi. Täze ýyl gijesi. Täze ýyl gije, 30-31-ine toýuň galan nesip bolsa, täze ýyla gabatladym, hemmesine-de Eý, eje, o bir gezek baranda näsähet alyp bolýar? Alyp bolýar. Hawa, gül ýaly garşyladylar, gül ýaly garşyladylar. Ýe, aý ejesiniň gowy gulagyna guýan bolmaly. Hawa, hawa. Oho, men oň ýetişemkäm bir. Ýeňňesem aýtdy, 50 gramlyk diýdi. Enesem diýen boldy maňa. Enem, enemde bar diýdi, enemden alarmy? Enesiniň boýny tylladan doly. Şol birini alar bir zat eder. Borla, borla balam, ýazaýa. Bolupdyr, aý oňaran bolsaň aý. Gül ýaly boldy, otuz-otuz birine-de toýuň balam, aýdyber. Dur eje, jaň et. Ine, ine, Maýa jaň etýär. Maýa jaň etýär, gepleş. Dur, bir minut. Haladyňmy ejemi diý. Alýo. Maýa jan. Nätdi, ejem baranda gördüňmi? Hawa. Otda diýerden bir şaý. Şaý bilen basylyp. Näme? Dur, näme boldy? Näme diýýär? Kim barmady? O näme barmady? Ýok. Oho, saçak alyşdyk diýýär, saçak. Hawa. Yzyna gümşek zat. Ýok, gapyny özi açdy-da gaçdy, aý. Gapyny açyp gaçan sen. Hawa. O näme baranok, how? Şu wagt gelip dursa ejem. Hawa, näme? Kime baryp, goňşa barypdyr. Hä? Dur! Dur, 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 bek ogluma dur! Dur, how! Dur-a men düşüpjigine, dur, bir minut dur, garaş. Eje, dördünji gata çykdyňmy? Çykdym, dördünji gata çykdym. Maňlaýdan gapyp birinji gapa bardyňmy? Sag çep, ortaky çep, çepe, çepe. Ýok, sen şu wagt bileňoga nirä baranyny, çepe, saga diýip nirä bardyň? Sagdaky, sagdaky otagy aç diýdiň, 40 diýdiň dälmi? Sagdaky gapy. Maňlaýdakyny aç diýdim. Hawa, şony elesindäki. Şu maňlaýyň bärsindäki çep gapdaldaky. Çepiň sagasy, çep. Aý, bala oňarypdyr-a, goňşy, goňşa barypdyr indi. Borla näme? Dur eje, dur-a, hop, bulaşdyrdyň-a, dur-a bir, gepleşeýin-ä. Sag çep. Kim pişme paýlap ýör? Goňşy, bular çakyr paýlap ýör. Ha, meger sen zatdan-da. Näme diýýäň? Bor nädip edýän häzir, gara şindi. Bolýa häzir täzeden urudarmaýan dur. Ýüregiň eliňe almaýda bir menem aljyrap dur-a, dur-a indi. Walla aljyrap näme bar, näme, näme Eje bolupdyr? nädipsiň-aý walla, haýran galaý malaý. Çykan badyma maňlaýdaky gapy diýip düşündirdim. Saga bardym, çepe bardym diýip, tutuş dördünji gata bu dowalpy gaýdypsyňmy näme? Ýa-a. Opba goňşusyny barypsyň-a. Waý, bala, tapawudy näme, ikiden bir gyz maşgaladyr-da, tapawudy näme? Waý! Onda ony aldyň-da. O näme tapawudy ýok-aý? Hä? A seni kakama berjek diýip, aňyrky bir dostuny berip goýberen bolsa, uwlamazdyňmy? Ýok-la, bolmaz, aglarsyň. A bolmasa muny näme edeýin onda men? Dur, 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 dur. Hä? Jigiňe. Goşa toý. Täze ýylda goşa toý bala. Bir zat bolsa jigiň diýip, al men seniň jigiň. Çörek eden gapdala jigiňi indir. Indi öýlenemde-de bile öýlenmeli men. Olam bar-a täze ýylda öýlenjek diýýär-ä. Aý borla indi goşa toý et. Goşa toý etýär-ä. Ýaňkyny onda baryp kakamyň suratyny görkezen bolsaň, körpäm Men häzir barýan düzetýän balam hemmesini. Indi maňa täze guda bolup indi gitjek. Ýok gül ýaly bolar hemme zatlar. Beýtmejek ederler muny. Täze ýylda täze toýlar edeliň. Boldy ýör gidelim. Ýör gidelim. Okaýan öwrümizden bäri bar-a, on ýyl geçäýipdir-aý. Aý, şu okaýan wagtam guramasydy. Hakyky şol ýaly. Ine, şeýdip agzybirje bolup bir synpdaşlar bolup üýşeýdik-ä. Hawa, şeýdip seni üýşüräýmesem bize üýşemok. Aý, sizi tapdyramok-a, bir şeýdip özüm jaň edip bir ýygnaýmasam. Aý, biz hakyky dost ahyryn. Wah, biz hakyky dost bolyn, beýleki dostumyz ýog-a. Hany, gelmedimi? Aýtmadyňyzmy? Men şoňa her gün aýdýan. Ol, sapak döwrem bilýäňmi, okuw dokuzda başlasa, ol hom ikinji sagat gelýär. Ine, menem şu wagt on bire çagyrdym, onda birde geler ol, bilýäňmi? Mydama şoň ýalakda. Hakyky. Ömür halamok, sen üç dost bolaly diýeň, soň tutduk goşa dost diýip. Edil olar ýalam däldir-ä, o edil olar ýalam däldir. Şolar ýaly şol, sen öňde oturýardyň, sen tanamok ony. Sylanok-da. Sylanok, ätdirenok ony. Sagat pylança üýşmeliyim, üýşäýmelidir. Hä, gelse-de sagadym ýatypdyr diýene. Hä, ýetişime seret gelse. Gelse diýsene. Bolmaz-a bu. Men-ä halamok. Bolmasa biz dost-a, bilýäň-ä. Geler häzir, geler. Edil ol ýalam heniz. Eý! Dostum! Gurt agaň gurt geler ho goşsan. Näme dostlar, gowumy ýagdaýlaryňyz? Şu wagt seň hakda gyzykly gürrüňler edip Aý bilýän-ä. Eý şu mydama dost-a ho biz ho. Biz hakyky dost. Biz hakyky üç dost-a ho. Üç dost-a ho. Sen Mydama biziň ýüregimiziň töründe. Şu gyzyk gürrüňler edip otyr. Hiç Okaýarkak bar-a, ikimiz ol dawalaşardyk, gowy üstüne men oturjak, indiki sapakda men oturjak diýip. Dost-a biz, dost-a, dost. Eý, şeýdip bir üýşeliň-ä, ho, bolmasa wagtam ýog-a, ho. Täze ýyla dagy üýşüp otursak, hä nesip edende. Nesip edende oturarys, nesip bolsa. Eý, oglan. Näme boldy? Eý, oglanlar, jaň gelýä-dä, ho, maňa. Jaň gelse alyp gürleşäý. Şuny alyp bir gürleşip gelen bolmaz, tä geljekmen, bolmaz. Ýok, bir işim bar deýin, şony bir aýdyşdyryp gaýdaýyn, bir jaň edip, bir duýduraýyn. Boldy, dost dosta düşünmeli. Düşünmeli, hawa. Bolýa, häzir alaýyn men. Alýo. Hawa, şony ýa Gördüňmi? Gördüňmi? Suwut edendir özi. Goňporansyran bolup. Aýtmaly. Dost bolmuş ondanam bir, dost bolmuş. Ine hakyky dost, hawa. Edil olar ýalam däl-ä Geç bu. beýle. Sen ol öňde oturýardyň sapak wagty, biz tanaýas ony. Tanajak bolsaň yzda oturmaly ekeni. Hawa, adam tanajak bolsaň yzda oturylýar. Haýran galan. Dostam Oň bolmaly. gören bolýar. Edil özi ýok-a. Geç hawa taýyk yza geç. Aldyň-a ýöne. Biz o okaýarkagam bilýäň-ä, ýaman gaty erbet gowpuzran bol. Bolmasa şu wagt sürýän maşynam özüňki däl how. Waý, Gowşut şolar ýalymy näme? Geç ha beýle. Baý senem bir ýerde durmadyň-aý. Men şony halamok. Gelsene Biz iki dost bolaýaly how, iki dost bolaýaly biz. Aý şol-da how. Men-ä şony. Dostjan, dostjan. Şu iki munt gidenem bolsaň bir sagat geçen ýaly ýüregim bir hili boldy. Dyndyma işim, Dyndyma. Geç ha beýle. Hä, näme boldy? Aý sen öňki oturýan ýerde otur, biz yzda oturýas. Biz üç dost, dört däl. Hawa, üç dost. Dost dostuň aýnasy diýýär. Aýnasy diýýär, hawa. Aý. Onsoň Hä? Hä? Sürüjim çagyrýar, bir baryp gaýdaýyn. Aý, soň, Ýok, soň. Gördüňmi dost? Taşlap gidäýdimi? Gördüňmi, taşlap giden-ä aňyrda dursun. Hä? Şu häzir täze ýylda bir 500 manatdan pul goşulaýmasyn, şo söz agzalaýmasyn diýip, öňünden gaçyp gitdi. Hä, öňünden duýan bolşumy şol? Syrryhmy? Waý, Bu sen. Tirkiş şolar ýalymy? Ýok, haram ogul, otur. Okaýarka-da meň arkam bilen şu derejä ýetdi ol. Ol sekizinji synpda dagy ol seň arka, seň puluň sowýardy how. Aýtmasana. Öz kisende-de pul bar, seň puluň sowýar. Indi bilýän-dä şony men bar-a. Sowa aýtjakdym. Onda Tirkiş olar ýaly däl. Otursana how, ýagdaýyny biz bilýäs-ä, dost abi. Iki dost bolaýaly-ow, iki dost. Şony men Gerek däl şol. Şony öň göz öňünde tutup otyrdym-da men. Menem göz öňüme tutup otyrdym. Hä. Meni çagyrma, men bärde onsoň. Dost! Dost jan! Üç dostlar! Dost abi dost. Biz dost ahyry. Bir ýüregim gysyp gitdi-dä ýokdan wara. Bu zat ýetmeýän ýaly asyl sen ýeteňok ekeniň başda. Şu gezeg-ä aýtjak şuny. Eý, otur abi, gürleşip otyrys-a. Şu bir zat aýtjak diýýär, ol aýtjak ýaly. Ýok, ol aýtjak, ol söz agzynda galdy şu wagt. Haw, otur oglanlaň işine goşulma biz dost-a biz otur abi. Biz dost. Sürüjiňi gördüňmi? Gördüm şu wagt bir ýer baryp gaýtjak diýip unutdym. Hä, şeýlemi ýa? Şeýlemi ýa? Aý bolýar. Eşek bir guramaçylyk bir ýagdaýda bir işşäýmedik da. Işşeli, işşeli. Bu bir ýerde, sen bir ýerde. Senem sürüjim diýýäň. Sür. Hä, näme boldy? Näme boldy? Türküstan ýaňy maşyn ýapyp gaýdanda şony gurdummy ýa gurmadymmy? Aý beh, guran däl bolaýmasa. Guran däl Bar bolaýmasa. guraýsanaý, bar gurup geläýsene. Gur, gurdumykam ýa ýok gurmadymykam şol. Şo guran dälsiň, bar gurup gelsene şony. Borla duruber, hiç zat bolmaz. Açarym-a bar welin şo ýadyma düşenok şo. Ýok, guran dälsiň, bar gurup gaýdaý. Hawa, ätiýaçlygy elden berme, bar gurup gaýdaý. Gurup gaýdaý bar. Görýäňmi? Gurup gaýt, gurup gaýt. Gurup gaýt, gurup gaýt. Gurup gaýt. Aý, gurandyrynam-laý, borlaý. Ýok, guran dälsiň sen, bar gurup gaýdaý. Bir näme-de bolsa görseň gowudyr. Hawa. Guran bolaýmaýyn ho men gitmäýin-laý. Ýok, guran nädip owaý? Bar görüp gaýt-da onda, näme üçin dursuň? E git-de gitjek bolsaň indi, bar git-de, görüp gaýt-da. Biz üç dostdurys. Dost, dost. Dost. Biz gowy dostlardyrys. Gowy dost, gowy dost. Men-ä geljekdirin. Bolýar, bar görüp gaýt. Dost. Dost, dost. Dost. Görýäňmi? Görýäňmi? Bu at näme üçin gidenini bilýäňmi? Maşynym bar diýdirjek bolýar. He, şony aý bildirjek bolup giden Görýäňmi, bolan bolşuny. E bizde-de bar-a maşyn. Hawa, biz azat duramzok. Bu bir maşyny bar. Şeýle sürüjini. Eý, Eý, dost-ow. Gör-ä dosty. Görsün belki. Aý, barlasaň gowy-da, gurupdyr-la ho. Gurup, gurup, şonda görsün. Ikiňiz şu wagt Otursana bir, nätdiň-ä bu? Nirden geldiň sen? Indi dostlar, maslahat bar. Şu agzybirje bolup, Täze ýyl baýramçylygyny şu gün gowşutlara gidip belläliň. Nätge? Dost, üç dost. Gidelimi? Ýa, neme-dä, oglanlar. Eý, bir kakam bar-a, halanok däri bizde otursaň bar-a. Kakam, biz sizde oturar, kakam daşarda oturybersin. Ýok, şu öýde bolanok-da, o köpçülik bolanok. Öýde, ýa biz daşarda oturaly onda. Aý, onda-da bolanok-da. Aý, dost dostuň ýagdaýyna düşünmeli. Düşünmeli, düşünmeli. Düşünmeli. Biz saňa düşünýäs. Aý, sag bol, dost. Düşünibem, netije çykaryp, nesip bolsa üýşüp, tirkişlere gidýäs. Ana gowy pikir. Ana. Tiz oturýa. Size. Hawa. Kakasam işde. Hawa. Gelýärçä oturarys gaýdan. Bizdemi? Hawa. Dost-a biz dost. Dost. Indi-de ol bilýäňiz-ä bu ýaş çagalar biz bu bäbek wagt. Onuň aý beýläk geçsem jygyllaý beýläk geçsem. Gepleşseň jigirleriň tuzlar ony ondan. Ýo biz gepleşmän bir ümmüle düşünşäýeris oturyp. Aý ýok bu täze ýylda bir goklaşyp otursaň gowy-da bir. Ýo biz oturan ýerimizde oturyberis. Aý. Çagalaň mamalaryny ugradaý. Hawa. Aý ýok üşär-ä üşär ben üşüýän. Aý borlanma azap Biz etme. biz dost ahyry. Dost ahyry. Dost Bir birimiziň ýagdaýymyzy Düşünmeli. Düşünýäs. Şoň üçinem Mekan jan sizde oturýan. Ana sizde-de oturyp bolýar. Neme? Näme boldy? Siz Öýdäkini hem tanaýarsa, hawa, baraly. Öýdäkini siz tanaýaňyz, men tanamok ony. O näme üçin? Ol ýa gowy tanamana siz ol neme men özümem bir öýe myhman diýen ýaly zordan girip çykýan. Bir Biz barsak arkaýyn girip çykardyň da onsoň. Men onsoň soňundan bimaza atýada. Onsoň Soňundan Myhman gelse edişime seret diýdim ýa. Bir Myhman söýerräk bir açyk ýüzi bir gar ýagyp dur-da. Onuň Üýşüp etdäni ýadyrsyňlar oturman aýtýar. Size. Hawa. Ýoldaşymam tanaýar, synpdaşymam. Tanaýar. Duşuşyga men äkidipdim ha o deň ýaly. Seni maslahat beren meň özüm-ä. Hawa. Hawa. Şu üýşüp Hem onuň muň ýoldaşy bilenem dört dost bolar. Hawa, dört dost. Ana. Waý, gideliň, gideliň, maşgalaňyzam alyp baryň. Onda men öýdäkini alyp barýan. Öýdäkini. Hawa, men köp bäbekli. Bäbek ýöne üşemezmi? Hä? Aý, dolaýarys-da ilden iýjek bolsak. Hä, onda, onda menem kakamy alyp baraýynmy, ejem kakamy? Aý, Kakaň goha bolanok-a-how. Goh. Aý, myhmançylyga gowy gatnaşýarlar Bolýa, bolýa, kakaňam alyp Ýa-da bar. işi. Maşgalaňy Üç bilen dost gidin. bolup. Biz hakyky dost. Hakyky dost. Dost dostuň aýnasy. Aýnasy dostuň dost. Ýene-de ýandyrsynlar. Kakam erçekde syryny görýäňmi? Heý, ýör gideliň. Bar diýýän men saňa. Bol çalt derrew. Ikiňizem görjek. Bol derrew diýýän saňa. Gör, bolly ýeri işle diýýän derrew. Bar senem yzy bilen. Ikiňizem işläň. Ikiňizem görjekdirin häzir. Bol çalt derrew köp gürlemede diýýän men saňa. Bol çalt derrew näme dursuň indi. Salowmaleýkim. Eý gowmy çykdy? Mekan gowmy? Oňat bäde. Bu çaraga näme üçin alow gurup ýöreý? Näme gyzyp etýäňiz? Dura dura bas. Gör görşeli-ä görşeli çaraga. Çaraga. Beh. Gele gelmene irgili gygyryp otyrlar. Bir bir müdir diýen adam bir azjyk bir agrasrak borlaý. Wah müdir diýeniň how işe gelmeli däl how. Şo menem müdir bolsam bar öz otagymdan çykjak ýaly. Men müdir bolsam bar aý aýakda aýlyk geçen wagty geljek. Şo-da menem müdir. Ýa şoň üçin ikimi müdir edenoklarka. Aý men näme bileýin o näme sen işe gelip gidip dursuň a saňa näme üçin gygyrýar. Aý şu gün bir ýarym sagat gijä galaýdym-da how. Ýarym sagatjyk. Hawa-laý bir adamçylykda onça-munça bolýa-da ýarym sagat eýläk beýläk. How adamçylykda bir alty-ýedi sagat bolar-a eýläk-beýläk. Seň adamçylygyň bir hili eken-laý. Hä? Işleýän sagadyňam-a sekiz sagadyňam alty-ýedi sagadyny adamçylyk etjek bolsaň. Bolýa-how, näme üçin sögdi şony Aý aýt. gijä galmasaň hiç görmäý etdiginden-de zat diýip ýaňy o Girip gelýärdim işe. Hawa. Şeýdip gapyny açdym ol dur-a ýaňky müdir. Başlyk. Hawa, Çary aga. Hawa, müdir. Çary aga dur-a ol nemäň ýanynda, garawulyň ýanynda. Aý, özä. Aý, menem ýanyna düşündirjek boldum-da, şuny ýaly ýagdaýlam boldy. Ýöý, ýaňky ol gygyryp başlady. Näme diýýär? Diýýär ýaňky. Näme diýdi? Aý, men näbileýin oňa. Başda Çary aga düşünmedim diýdim, men saňa düşnükli aýdaýyn diýdim. Ol ýa seret düşnükli aýt. Sen näme üçin diýen? Aldyrat diýendir agzym. Şeý diýip, şeý diýip gitdi. Ondan Ola garawuldan soradym, näme diýdi aýagam düşündiňmi diýdim ol. Sen gije galyp geleniň üçin şo bagyň aşagyny agdar diýipdirlaý maňa. Äý, waý, o düýn-ä uzakly gün ýagyş ýagdy. Ondan öňki günem sen suw tutup gitdiň aga. Şo otaý palçyk diýen o palçygam bolsa agdar diýip gitdi diýýär. Oho bir bagban bolsaň üstüňe beýdip düwläp durmaly däl-ä men öz etmeli işimi bilýän-ä. Tapýan bahanasyny görýäňmi? Bolýa ine sen-ä ýarym sagat gijä gal. Maňa näme diýip bir saraýaň? Ýok diýämi? Sen diýýä işe bir sagat ir geldiň diýýä. Bar diýýä aýlanda diýýä sagat dokuzda gel diýýä. Oňa diýýä. Ir gelibem ýaranyp bolanok. Şony diýýä oho bir men irräk geljek işimi etjek irrägem gitjek how. Aý seňkem bolanok. O näme üçin bolanok? Bu irräk gelip irräk gidip görmeli däl. On ýalak bolsa menem daňdan üçde geljek irden dokuzda gitjek bolýan. Aý eliň degen wagty gelip görseň bolmaz-a. Ýok how mundan başlygyň habary ýok. Oňa ýörite eltip berýärler maglumatlary. Satýanlar bar şu işde. Goýsana o wideo kameralar bar şolardan görýän başy kim gelýär kim gidýär. Aý ho olaň intäk togam çekilmedik how. Reklama ol. O bar bassyň o müdiriň bu gapdaldaky otagda kömekçisi. Oba kömekçisi Gülälek şak-şak. Hawa munda oturýar. Hawa. Şo ana aýlanyp aýlanyp otag-motag aýlanýar-da satýar şol. Wiý, kim işýär, kim işýär, satýarmy? Kim telefon oýnaýar, kim ýatyr, kim otyr, şo zatlary aýlanýar şol. Häzir zat bor Gülälekden. Asyl köp aýlanýar diýen edären kim kim eden ol. Hawa, satýar şol. Bä, görýäňmi ony? Bu işde bar-a Gülälege. Gülälek kükürt diýýärler oňa. Hawa, häzir ol ýakýandyr ol şol. Ýakyjy bolansoň şu Gülälek kükürt. Hawa, meňkä aýtma. Bä. Galanam özüň gör. Gülälek kükürt. Hawa. Öwrenäýmeli zat. Täzelik bar. Hä? Täzelik bar. Entek hiç kime de aýdamok. Aýt täzeligiňi. Ol bir sagat ir geldim-de, bir sagat ir gitdim diýdim-ä. Hä? Gitdim hem aý bilýäňiz şu daşary ýurtda bir täze önüm, enjam zat çyksa, tehnologiýa döwri ösüp gidip otyr-da. Çyksa-da sargaýan-da. Hä, e şo häsiýetiň-ä bar. Agyrdan jaň edýänem, pylan-a täze çykdy diýýär, o boldy sarga getiriberik diýýär. Görýäňmi ony? Onam täze pult çykypdyr, o puldumy alyp gaýtdym. Seňem kelläň gowy däl-ä. Näme üçin? Şu pult üçin-de gep gep eşdeňe degenok, how daşary ýurtdan sargadym jaň edip diýip. Içeri ýurtda-da kän-ä maňa jaň etseň getirjek how çagalar oýnap ýör öýde. A seň diýýän ol sowadyjyň puldudyr. Saňa nämäň puldy gerek onda? Bulaw adamyň puldy şu. Nätdi ol? Adamyň puldy adamdan ulanylyp bolýar. Ýörite şu pulda adamyň kellesini Wi-Fi arkaly birikdirilen. Goýsana ho ol adamyň bir pul domaýdy. Adamdan ulanylyp täze çykdy döwür ösüp gidip otyr. Goýsana kelläňi agyrtma men bar aladam şu palçyk gylýar Men häzir size dolandyryp görkezip. Näme işläp ýörsüňiz-ow? Gara bagşa jan. Ýo men sizi näme işe. Işlejek bolup durus bu wagt neme. Aý aý aýtdym-a! Doň aýtdym-a doňdy bassyk doňdy pult bilen doň. Ýuwaş seredip dur aýyr muny. Aý kän kellesi gowy däl diňleme Çary aga muny hawa. Aý doňdy diýen doňdy Çary aga doňdy pult ýagty kelle wifi birikdirilen. Nätdiň ony? Doňdurdym ha şu wagt doňdurdym. Çary aga şu wagt doňdy. Doň şu wagt görenogam duýanogam eşidenogam. Çary aga. Ah, laboý bar eken ha. Wiý, ne, äýne bar eken ha. Hä. Ine doň şu indi diňe şu pult mende bar. Eý, buňa seret. Indi şu günde şeýle ikimiz bölündi diýip. Eý, bu hakyt, hakyt adamyň pulda ol. Täze çykdy diýen, o neneň gopdy o? Eý, boluň ha, beýdip durmaň, agdaryň ha. O näme gören diýip barmagyňy sokup bersin o. Degdi derrew men näbileýin. Aý ýüzünden basylýar how muň. Şeýlemi? Hawa. Haky deý, adam pul deýä muňa. Indi ýaňky gygyranlar üçin bar Atekeş. Bu içimi sowadyň. Sen sög özüm urýan. Çaragamy? Hawa. Deň-duşuňdyr da arada. Deň-duş a O müdir bolanda deň-duş a. Bilenokmy, duýanokmy? Bilenogam, duýanogam basylan şu wagt pult bilen. Nätdiň-ä? Hawa, diý. O kim o bul-ow, kim? Hawa, ýüzüne diý. Kim o sen-ow? Sen-ä müdir, bizem işgäriň. Kim o sen-ow? Hiç kim. Kim sen-ow bize gygyran bolup-ow? Kim o? Seret, duýanok dämi? Hiç zat duýanok. Onda sen sög, men uraýyn, meň elim agyrrakdar-ow. Ilki sög-ow, bir içimizi sowadal-la ýaňky lokgy-lokgusyna. Ony men häzir sögjek. Sög. Sen wara men sögüp durkam basyp açaýma sen görübräkde. Basjakka sögüp içim sowatsaň bolýa. Tutduraýma meni ow. Bolýa how. Çar kaka. Aý. Çar kaka diýip ow çarişka diýsene. Soň gep gürrüň bolmaz. Bolmaz how pult mende dura. Çübreşke. Şu wara ýüzüne diý. Badam sög oýna. Badam. Şu hop. Ýüzüne, ýüzüne. Öz sögüşi ýaly sög oýna düşünilmän kellesi agyrsyn ýörsün. Sög. Hop! Badal, bad, bad, hop! Ýüzüne diý, atylmakaň. Akylly bol! Içegem çolaşyp gitdi. Eý, boldumy? Hä? Eý, bu şonça çyzylan bor-a, sög-ä, how! Aý, bir hiliräk-dä, bor. Maňa galsa ýelmäp goýberjek. Aý, borlaý, kendim etmese näme-de bolsa. Müdir adamdyr. Çarişka! Çar kaka! Gülälek kükürt gelýär. Gülälek kükürt Çar gelýär. kaka! Şununkisi bar-a häli. O siziň gaýtdyňyz-a şonda bar. Tilkisi bar-a häli gaýtdylar-a. Gülälek jan, ýakmaga geldiňmi köşege? Ine, ine müdiriň, bol ýak. Bol, tutaşdyr. Bol, ýak erkek bolsaň. Haw, bol ot aç. Bol. Biz işe çekýär. Men ýatjak. A biz gitjek häzir, gitjek. Isleýän wagtymyz geljek. Hawa. A şu burnuň bilen ýüzüň tem-tekiz etdi, arman zenan maşgala darom. Et, sag gözüň basyp, çep gözüň çykaryn, düşündiňmi? Beh. Bu hondan bäri süren bolup burnuňdan dem alan bolup bar-a sen. Indi bular nädýäs diý. Içimiz sowadaly. Näme? Şu pult bilen. Suw sargajakmy? Ýok-ow. Şu pult bilen ikisine aýdym aýtdyrýar. Soň tans etdirýär. A soňam Eý, bu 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 pulduňda aýdym aýtdyryp, tans hem etdirip bolýarmy? Waý. Hemme zat bolýar-ow, diliň gürlesin, diliň. Nätdiň-aý? Hawa. Gel. Nememi, ýer agdartdyryp bolýarmy? Hawa bolýar. Eý, onda şul ikisine şo taýyny agdartdyraly-la bagyň aşagyny. Onda nädýäs-i? Ähä. Ilki bular kösäli. Aýdym aýtdyraly, tans etdireli. Soňam ýer agdartdyraly. Ýok, ilki ýer agdartdyraly, soň aýdym diňläýäs. Aň tapawudy näme oň? Birden batareý çökse özümiz agdarmaly borsa şo taýyny. Çökenok gowy täze aldym intäk ulanylmady gowy. Hany barlap gör basyp gör. Intäk batareý çökmez. Aýdym aýtdyrar ikisine. Hany hany. Bizem üstünden güleris. Hany. Çyk! Bu ýürek seniň bilen ýaşaýar Ynan sözüme Senden başga ýar görünmez Meniň gözüme. Sen bolmasaň erk edip bilemok Özüm özüme Bu giňelime sygamok Al meni ýanyňa Kararym ýok Sen bolmasaň meniň ýanymda Halas et Halas et meni gaýgydan. Ýetişäýdim-aý. Golaýlaşyp barýarlar bir hili. Bu giňelime sygamok, al meni ýanyňa. Kararym ýok, sen bolmasaň meniň ýanymda. Halas et, halas et meni gaýgydan. Ýetişäýdim-aý. Golaýlaşyp barýarlar bir hili. Çary kaka, utanaňokmy, nädip ýördüň-ow? Beh, bulara-ä, beh, geç. Keýp näme? Äý. Hä? Men şuny işde görýän näme etjegimi bilemok, suratyny saklama-ow polany. Düşünmediňmi? Ýok. Näme üçin alanyny? Ýok. O başyk bu ineme. Bu giňelime sygamok, al meni ýanyňa. Kararym ýok, sen bolmasaň meniň ýanymda. Halas et, halas et meni gaýgydan. Ýetişäýdim-aý. Golaýlaşyp barýarlar bir hili. Çary kaka, utanaňokmy, nädip ýördüň-ow? Beh, bulara-ä, beh, geç. Keýp näme? Äý. Hä? Men şuny işde görýän näme etjegimi bilemok, suratyny saklama-ow polany. Düşünmediňmi? Ýok. Näme üçin alanyny? Ýok. O başyk bu ineme çaragy bar-a. Hawa. Indiki gezek bize gygyrjak bolanyňa neme gelnejeme görkezeris diýip görkezeris nädip? Subutnama. Hawa. Aý demi çykmaz edil. Maňa-da ber. Indi nädýäs-di? Ýa indi nädýän diýsene. Hawa. Ýer agdartdyran. Aý dur-a-how, dur içimi sowadaýyl-ow. He. Içim ýanar-ow meň şulardan. Aňyrkara ýer agdartdyraly. Bärkä-de köküni çöpletdireli. Bolýa, onam ederis. Hä? Ýöne häzir başlyga aýdym aýdyp tans etsin. Aha. Gülälek kükürdem müdiriň üstünden münüp el çarpsyn şeýdip. El çarpyp. Hawa. On ýaly aýratyn bolýamy? Bolýa-how, diliň gürlesin. Hany basyp göreli. Jik! O başlyklar, müdirler zatlar gygyran bolýar-a. Men siziň hemmejäňizi görýän, meň ýeňsämde-de bir gözüm bardyr diýip. Ýeňsesinden közi çüýşedi. Nätdi? Wah. Indi, indi nädýäs-i? Ne, indi näteli diýsene. Aýtsana. Gowy zat tapdym-ow. Aýt. Ýer agtarypdyr. Hä, seňem adyňa mellek ýer dakaýmaly boldy-aý. Agdaraý. Agdararlar duran täk. Bir içime sowadaly indi, sowap barýan açyk garaz. Ähä, indi? Indi bu kükürdem boş oturmasyn. Ähä. Başlyk aýdym aýtsyn. Bulam ýansynmy? Ýok, Gülälek kükürdem tans etsin. Ýa, ziňkillesin. Ýok. Hany, hany, hany. Hany tans et Gülälek, ýogsam ýürek durjak ýalak. Hany tans et Gülälek, ýogsam duýgy doňjak ýalak. Hany tans et Gülälek, ýogsam ýürek durjak ýalak. Hany tans et Gülälek, ýogsam duýgy doňjak ýalak. Aý, ziňkilläp bir ýerde durmadyň-aý, nähili çagaý sen, nähili çaga? Geç-ow beýle. Näme işläp ýörsüň o taýda? Doňup gördüm. A men birden açmadym-da onda. Açaýarsyň-ow, näl görüp çaýdyň? Soň şu taýda tans edäý. Aý, Gülälek ýa-da tans edäýin diýdim-de-ow. Gülälek jan, adam satan ýala däldir. Çary aga, gepe giden ýala däldir. Gepe gidekler bolýar-da bular. Ýok, bular bar-a indi. Indi näteliýsene? Aýt. Şu jaşlar bar-a. Aýtsana. Ýer agdarypdyr. Bolýa-how, bolýa, agdatdyrjak häzir. Ýöne şu işe başlanyňdan bäri Çary agaň gülenini gördüňmi? Ýok, gygyranynda görýän, güleninde göremok. Şu şunda gülkem bar eken. Şony Çary aga ulanyp göreli. Hany hany güldürirlermika? Hä, Çary agany güldüreli, bizem oň üstünden güleli. Hawa, hany hany basyp gör. Çary kaka. Aýtdym-a! Ýe. Güleli-ow, güleli. Aý, Çary aga, aý, bap. Aý, maýmyn. Aý, gülesim gelip gitdi. Aý, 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 Çaryşka. Aý. Oýnatma Çaryşka. Näme işläp ýördüňiz-eý? Hä? Garaşa. Gele gel, Gülälek, bärik gelýän men saňa. Näme işläp ýör bular? Aýtsak garaşa. Bärde men. Hä, bärdemi? Bular näme işläp ýörler? Heý, hany, hany aldagan ýeriňiz? Ine, ine, ine. Men size näme ediň diýdim? Hä? Özi alypdyr-a. Näme işläp ýördüňiz bu taýda? Biz şol çaraga agdarmaly ýeriň metrläp ölçäp otyrys şu wagt. Beh, nätdiň-eý? Ýa, şo eliňdäkini beräý bir munt. Nämäni? Çary kaka, şul ikisi bar-a, ine, hälden bäri şu pultuň üsti bilen ikimiz oýnadylar. Özem bar-a şul bärki tapdy. A bärki diýýä. Aňyrky. Ine. Ine şul etdi. Başlygyň täzalykda işleýän işleýänokmy soň ýa-ki maslahatlaşyp. Beý köp bilýärler-aý bular, hä? Kim şu tapdy Şu diýen? tapdy hawa gördüm. Aý muň kellesinde harasat kän-ä. Bu näme etjek diýdi eder bundan her zada garaşybermeli. Aňyrka näme gerek? Eý! Olam kim ýör diýse şoň yzynda-da. Hawa. Näme ederini bulara näme çäre göreli? Başlyk şul ikisi bar-a. Hawa. Şo ýaňky palçykly ýer ertirden agşama çenli aldarsyn ikisem. Aldartmy? Aldarsyn. Aldarsyn-da. Aý häzir indi garaşyň aňsat.